السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. بيك الله تبارك وتعالى hemmeňiziň taat we ibadetleňizi, salih amallarıňyzy öz hakyňyzda, içerleňiziň hakyna, beýleki musulman dogulluňyzyň hakyna ediýän hayır dogalaryňyzy lütfu keremi bilen kabul edipdi. Hemmeňiziň diniňiz, dünýäňiz, ahiretiňiz abad bolsun. Aziz vatanımızda madam emniyet, aman yürep, mehabbet yürep, ittihat yürep, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğinden ak iman, İslam, ak aqidamız, ak mezhebimiz yürep durmadan beyik Allah ayırmasın. Hak Resulullah rahmetul lil alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir dirman sözlerini aydiyer. Kafa bil mer'i ismen en yuhaddise bi kulli ma yesma. Ravahu Ebu Davud. Bütün zinanı erkadam yaş kiçi yaşuli hem terbiyetliň etegine aýdylmaly görüňlerden. İnsanlaryň arasynda betguman we bidirek hukum edilmesizlik barada insan şahsiyetli we buzurgwar bolup ýaşamagyň hakyna Dirman Resulullah jan aýdypdyr aleyhissalatu vesselam. Kafa bil mer'i ismen en yuhaddise bi kulli ma yesma. Bir adam hemme eşten zadyny aýdyp ýörjek bolsa, şoň özü şoň günäkärligine boljak diýipdir. Bir adam hemme eşten zatlaryny heleyden erkekden men eştenim aýtýan diýipdi, eşten zadyny halka aýtjak bolsa günäkär bolar diýipdir. Biz musulmanlygyň wezifesi hamana biriniň hakyna sana maňa bir zat aýdylýa. Palany şey diýdi, men kulugum menen eşitdim diýe. Ya falany şeydi, men gözüm menen gördüm diýe. Ya iki nefer gurrun edip dudi, men özüm badym eşitdim şonny. Bu gurrunde sen yüreğin ağırtýan görürüň. Sen yüreğin tiğ çekýän görürüňlerden hamana. Etýän adam pakyrynda tabigaty bir zady eşitenne şoňa gaşyn öwşeşip, şoňa gaşyn özüni oklap,
ödü şoň alemine giriye. Şu aýdylyp beren gurrunlar tasavvur etdiye. Musulmançylykda şu eşitip duran adamma sen men eşitip otyp, sana maňa biriniň hakyndan çürim gurrun aýdylypdy. Bir aýdyp duran adama allaýan diýip ýürmeli däl. Ýöne hemme keplerine inanmaly däl. Yani näme inanmaly? Şayet gözü bilen görülligi çyn bolsun, emma ol adam şayet şuhy edip aýdanmaz. Şayet şuhlukdan bir eşitip duran bolsun, çyny bilen däl bolsun. Şayet bir şeydi diýip birine tarif etip duran bolsun, bir de kefin evini eşitmendir, ahyryny eşitipdir, ödüm eşitdim, öz agzymdan eşitdim diýip aýtsa şayet şojura bolsun. Ne kadar adamların arasında narahatçılık boluşu gurrunlardan çürim, ne kadar ulamaların arasında degişli oluşlardan çürim, ne kadar tayfaların arasında degişli oluşundan çürim, çalıştan çat çıkar diye Türkmen. Ödüm eşitdim, ödüm madım deyip, ya Sofi diye adam, eşitdiyen adamın vazifesi, bir şotada durmalı işi, şayet şu macaran şu gurrunun evinin izinden haber yok bolsun. Sen men içimizden aýtmaly. Şayet de bir zatly bağ bolsun, şu sana tarif etip duran adamın haberi yok bolsun. Sana dewşip, çyny bilen ciddi edip aýsyn. Şayet o bir forum bir gözeri aýdyp goýberen bolsun, işte emme sana bir forum nakl ediye, sana bir forum şu kef aýdiye, eyni şu kefaydı oti, emma sana ciddiyet bilen dewşip ay diye, o hem senin yüreğini ağırt diye. Musulman adam şu taada şun fikir etmeli. Ay hava şayet şuhi olsun, şayet iştiva etyen olsun, şayet gözü yanlışam olsun, şayet min kulağı iştiva eştem olsun. Men ödüme bir piş gelen bir açık misal olur, yani cüz'iyatyna aýtjak däl, ýöne misalga açık bolsun. Men bir wagt hüjrede otykan bir menden gulagyma bir sual sorady. Ey cemaat, men mesjitde otysaşmal. Maňa aýtdy, falan sualym ma diýdi. Biz de ona jogap beripdir. On belli eşitip duran ya Sofi meňde şäher kim bolsun. Şonu bir zat eşitipdir. Soňra weň urup aýdýar, ýa meselen öz ýallaryny gurrun edýär, hamana sen kafir diýip aýtdyň diýip. Hamana sen bir zat diýip aýtdyň diýip. Ine şu ulkan iştiva daşy. Awalena bir adam biriniň kulagyny bir zat soragy istuqa hükmen bir hususy sualy bardyr, ony girişik bolup ýörmeliler. Ondan soňra on soran zady näme diýip belli däl. Bir mizenlerek bilen bir zatlary eşitip aýtmak bir İslamda Hudaý peýgamberiň söýýän zat däldir. Be her hal bizim gurrunymyz bir adama mene eşitdim, ödüm gördüm, ödüm näme diýenne dirri şeýlemi diýip gahary minip ahyr hukm etmeliler şoňa. Bir misalyny aýdyp bereýin, Imam Agzam mezhep başymyzdan. Imam Agzam Ebu Hanife merca taklidimiz, ulamalar haber vardır, tarihte öz zamanını katıkken yamallanyanmıştık. Ohun bir çoğir alınmamıştık İmam Agzam'ın zamanında. Hazreti Allame Fazl ibn Musa dip. Ben teberrük okuyup bereyim. Su'ilal Fazl ibn Musa ma taqulu fi ha'ula'illezine yaka'una fi Abi Hanife. Bir çoğir alınmamış, özde Ebu Hanife'nin mezhebine delmiştik. Hanefi mezhep delmiştik. Aşağı sorulan alim adam. Gör kova adamları cevap verişini özdeyinle. Bir çoğir alim adamdan soraptırlı, o alim adam da Hanefi mezhep del ha. Näme diýen sen iptir sorayan adam? Ebu Hanife her kim bir zat diye hewri yamallayali şonu iptir. Ebu Hanife aýdýan adamlar meselen diýäle kellesi bilen gitdiýär şeriat bilen işi ýok.
Ebu Hanife'nin zamanına hut Ebu Hanife aydılyan kepş. Ebu Hanife bir zat diýse kefin gulağa asmaň diýenmişdikler. Yamallap ohum bir adam şunu Fazl ibn Musa'dan sorapdyr. Nämiş Ebu Hanife şey diýerler diýipdir. Fazl ibn Musa näme diýipdir? İnne Eba Hanife ja'ahum bima ya'qilun ve bima la ya'qilun min al-ilm. Ve lem yetruk lahum şey'en fehasaduh. Ve canı oğullayıptır o alim adam. Ebu Hanife diýipdir, onu yamallayan adamlaryň bilýän zadyny aýtdy, bilmeýän zadyny aýtdy. Bula halkyň bilýän zadyny bilýär, bilmeýän zadyny bilýär diýipdir. Onu bahilçilik edip yamallaýarlar da diýipdir. Ona görüpçilik edip içgaralykdan yamallaýarlar da diýipdir. Ja'ahum bima ya'qilun ve bima la ya'qilun min al-ilm. Ola adamlaryň bilýän zatlaryny bilýär, bilmeýän zatlaryny bilýär diýipdir. Ohum şonu götürüp bilmeýäni bahilçilik edip her kim yamallaýar da diýipdir. Ine biziň asl şu akşam gururun bir adamy bir zat eşitinde şoňa hukmetmelerle iýdi näme? Inni iki nefer davaly bolup gelse dagy biriniň Arap diline lehusyna, biriniň aleyhine, biriniň peýdasyna, biriniň zererine hükmetjek dawa bolsaň, gata hawasyň jam bolmaly. Gyzyň öýüne aglap gelenne, köreken bir zat diýenne, oğluň biri bir zat dik gelenne, gyzyň biri bir zat dik gelenne, dogollun biri bir zat diýip palanyn yamallak gelenne, derrew gazabet edip, derrew hukm kesip, aňryk ýetirmek şeriat, İslam, Huday, Peygamber söýýän zat däldir. Geleliň Rasulullah aleyhisselamyň dirman gurrunyny we bu aýdylan gurrunlar hemmesi bir mukaddeme boldy.